Salam mehriban dinleyenler. Moda Fasanlar kanalımızda sizleri hoş gördük. Bugünkü videomuzda sizin için hepdenin tüm owadan Türkmen moda koyunu fasanlarını görkezmekçi. Türkmen millilerimiz, eli işlerimiz, milli libaslarımız, innedir yüpek sapaklar arkaly sünnälen edilýän keşdedir gaýmalarymyz, Türkmen gelin gyýlarymyzyň görküne görk, owadanlygyna has hem owadanlyk goşýar. Şu owadan sözler bilen birlikde owadan gödellerimizi wasp edip şu jagat kiçik videony we taýýarlap görkezmäni makul bildik. Onda näme? Gelin hemmejämiz birlikde seredelim. Siz nähil fason görmek isleýäňiz? Nähil fason gözleýäňiz? Kommentariýada ýazyp geçdiňiz. Men size hökman kömekçi bolarym. Videomy halanırsanız we indiki videolarymyzy hem biz bilen tamaşa etmek isleseňiz kanala agza bolmany ýatdan çykarma. Hemmeňize sag bolun.